Hormat Prezidentimizin 10 martda paytaxtımızın Olimpiya şäherçetine barıp Türkmen Turgani Yıldız Jumabayewaның 2018-nji ýylda Aşgabatda geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna münasip çykyş edip, birinji orny bu altyn medala münasip bolanlygyny, hemde Ussa Turgany döwlet sylygyny gowuşturma münasibetli Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyny hoşgörlik maksady geçirildi. Masada gatnaşanlar häzirki döwürde ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürmegine möhüm ähmiýet berilýändigini bellädiler. Gönül göni milli liderimiň başlangyjy we izgiderli tagalat netijesinde häzirki zaman sport toplumlary we döwürwap stadionlar, ýürütilýän sport mektepleri gurulýar. Şolarda dördülýän şertler we degişli disgalaryň enjamlaşdyrylyşy sportyň dürli uğurlar boýunça türgünleşikler geçirmäge we halkary ähmiýetli ýanşlar guramaga mümkinçilik berýär. Münasip bolan medallaryny bu awtologlaryň hemde ýaşy jaýynyň açarlaryny alan türgenler, ýurdumyzda netijeli işlemek, dürli uğurlarda bolşýaly, sport ulgamynda ul üstünlük kazanmak babatda ýakly werur şertleriň dördülýänligi we bu işleriň netijeli häýatda eýe bolma uğruny döwlet derejesinde ul ala edilýän üçin arkada prezidentimizde tüýsürekden çykýan hoşgörlik sözlerini aýtdylar. Davarda çykyş edenler ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýanyň we sportyň ösdürmegi, oňa ilat köpçüliginiň aýratynam ýaşlaryň işçiň çekilmegi bilen baglanşykly meseleleri döwlet derejesine ähmiýet berilýändigini aýtdylar. Şerde ýokary döwlet sylagylaryna münasip bolanlar dördülýän oňyn mümkinçiliklerde netijeli peýdalanyp, mundan beýlegim ul üstünlükler kazanmak we ýaşlary beýik sport ýeňişlerini ruhlandyrmak uğruny ýakly werur tagalary etjekdiklerini inanyrdylar. Döwlet başlarymyzyň başlangyjy bilen köpçüliklerin beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdyn durmuş ýolgusyn kemale getirmek boýunça çäýler milli taglime urly. Mälim bolşýaly halkymyzyň saglygy bu awadançylygy bardak alady we köpçüliklerin beden terbiýe, sagaldyş hemde sport hereketini köwetlendirmek, hormat prezidentimizin izgiderli durmuşy geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Sport sagdyn jemgyýet kemale getirmekde, ýokary netijeler kazanmakda ähmiýetli orny eýleýändigini durmuş aýdyň görkezýär. Hormat prezidentimizin tagalaty hut özüniň görelli bolmagy bilen sportyň köpçüliklerin beden terbiýanyň ösdürmegi döwlet siýasatyna ileri tutulýan uğurlaryň birini urly. Bu ýagda ýurdumyzyň sport elemindäki awraýynyň ýokardygyny görkezýär. Munyň özü hormat prezidentimizin sport ulgamyny alyp barýan siýasatynyň üstünlükdigini şaýatlyk edýär. Sport bu güç gaýratyň, gözelligiň, sagdyrlygyň we täze belentlikler tarap okgunlygyny beýanlar. Masalatda çykyş edenler sportyň ösdürilmegi, bu uğurda halkary hyzmatdaşlygynyň işçiňleşdirilmegi babatda ýakly werur şertleriň dördülýän üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini beýan etdiler. Dabaran ahyryna oňa atnaşylar hormat prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.